Türkmenistanyň prezidentiniň kakasy Mälikgül Berdimuhammedowyň 40-nyň mardaky baş mesjidde bellenilişiniň käbir jikmejiklikleri ma'lum boldy. Sebäpdäki habarçy bu çäre esasan büdjet işgärleriniň gatnaşanlygyny, ýöne sadaka gelmeli adamlaryň öňünde gelşikli bolmak talabynyň goýulanlygyny, ýasa gelýän adamlaryň semiz bolmaly dälligini habar berdi. Erkek adamlar ak köýnekli, gara jalwarly bolmaly. Ayal gyzlaryň eşikleri, köýnekleri garantyl renkli bolmaly, açyk renkli bolmaly. Olar başlaryna ýerligi gara, sary üýmeler daňmaly elip berk buýruk berildi. Şeýle-de sadaka berilýän ýere geljek gelinleriň başlaryna daňylan öýmeleriniň daňylyş usulyna üns berildi. Egerde ahal daňylyşy diýilýän bolmasa, ol düzetdirildi diýip habarçy aýtdy. Hususan öýme ýaşmagynyň çepeginden gitmeli baradaky düze düşberildi. Ýaglyklaryňyzy beýik edip daňypsyňyz diýip ýüzarlan üstüne gyýgyrlan aýallar hem boldy. Sadakadan soň habarçy bilen aýry-aýrylykda gurlaşan adamlar pata ýerine egnesige beýle üns berilişini ilkinji gedek görýänliklaryny aýtdylar. Sadakada esasy zat duýuz adyp ýogalan adamyň hormatyny doga dilek etmek, ony ýagşylykda ýatlamak diýip bilýärdik. Inni ýaz hem mejbur çäre öwrülip barýar. Emellarlar bu üýüşmeleňi ýogalan adama hormatlary üçin näle ýokarda turanlary yaranmak üçin gurnaýarlar diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşuly radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. 45 ýaşlaryndaky ýaşaýjy bolsa, ýasama çäreden ýadan adamlar. Her kim basymrak gotorsa, öýe gitsek diýip oturan ýalyp, mesjide gelen adamlar barada eden pikirini paýlaşdy. Mundan öň habarçylar Lewap sebitiniň edara kärhanalarynyň ýolbaşçylaryndan Mälikgül aganyň 40 geçýänçe saç sıyırdyryp tahyýa geýmegiň talap edilenligini habar beripdiler. Prezidentiň kakasy 18 aprelde aradan çykdy. Türkmen mediýasy 28 maýda Mälikgül Berdimuhammedowyň hatyrasynda Gökdepe trawynyň ılgan şäherçesinde hem sadaka berilenligini habar berdi. Gurbanuly Berdimuhammedow 27 maýda Aşgabatdaky Hedret Umar mesjidinde berilen sadaka gelen adamlara kakasyna bagyşlap ýazan goşgusyny okap berdi. Döwlet telewizionynyň 28 maýdaky maglumatyna görä, İçeri işler ministrliginiň Berdimuhammedow adyndaky 1001-nji harby bölüminiň medeniýet öýüne geçirilen maslahat Gurbanuly Berdimuhammedowyň bir gün öň okan täze goşgusynyň lawazly çeper okolmagy bilen başlandy. Ylgan şäherçesinde Mälikgül Berdimuhammedow adyndaky medeniýet köşküne geçirilen maslahat bolsa, Magtumul adyndaky Milli Sazly Drama Teatrynyň artistlarynyň sahnalaşdyran edebi kompozisiýasy bilen başlanyp, arkada gülenýän Aýdym bilen jemlendi. Mälikgül aganyň ýaz çäreleri daşary ýurtlardaky çağalary bilen habarlaşyp, bir tarapdan olara ýerine gelmezligi tapşyrýan. İkinci tarapdan hiç sada goşulmalygy sargıyan enatalaryň köpelin wagtyna gawat geldi. Türkiýede ýaşaýan bir migrantyň aýtmagyna görä, oňa kakasy bir ýerde adyň çyksa, meniň oglum dälsiň, hiç sada goşulma, diňe işle we puly ber. Ne dorlaryň wagty bilen işiň bolsun, ne de unuň wagty bilen nip bir tapşyryk görüpdir. Ol kakasynyň olar hiç wagt beýle gurrun etmeýänligini, belki de häkimiýetler tarapyndan gorkulan bolmagynyň gaty ahmarlygyny aýtdy. Ýene bir maglumata görä bolsa, Türkmenistanyň ýürüý togurlyklarynyň işgärleri daşary ýurtlardaky türkmen raýatlary bilen bir hatarda etnik türkmenler hem bir gödökçülükde saklamaga çalışýar. Adyny aýtmakdan saklanan Eýranly türkmeniň sözlerine görä, käte rejimi tanqidlap ýazylan makallara laýyk goýsalar, komment ýazsalar, olary Türkmenistandan jaň edilýär. Ananmarsyň, Türkmenistanyň mähemeti bize de jaň edip otyr. Siz näme? Eýranly türkmenler, biziň tersimizde ýazylan zatlara laýyk goýýaňyz. Eýle-beýle diýip gorkuzak bolýarlar diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Onuň sözlerine görä, türkmen howpsuzlyk işgärleri internetde başga atlar bilen komment, tesbir goýýan Eýranly türkmenler hem anyklap, olary telefon edip, "Ey planyň ogly, plan ýerde oturýan" diýip özlerine maglumat berýän daşary ýurtly türkmenleriň hem bardygyny bildirip, Eýranly türkmenlere hem täsir etmäge synanýar.